hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 14-nji awgusty hepdäriňem ýygşyrmy. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýanyň kanallaryna. Şu günkü gepleşiň temasy kim ýollar ýapdy? Kim pasport mafiýasynyň ýol açdy? Kim halka garşy görüşýär? Gelin şolарды gurrun edelim. Men size iki sany Türkmenistanyň içinde güýçli parahollaryň birini, ikisini görkezeyim. Şu parahollary Türkmenistanyna parahollar Türkmenistanyny bizim halkymyzy edip Türkmenistanyň daşynaky bizim halkymyzy edip ýörler. Gelin şu zatlara bilece serit geçirin. Şu parahollar näçip ýöredi? Näçip şu günlere bizi eltdi? Näçip şular biz durulmasak bular hiç wagt durmýar. Gelin şu zatlara serit geçirin. Ine hormatly vatandaşlar, halkymyz öýlerine barma diýerli kim ýollar ýapdy? Näme üçin ýollar ýapyldylar? Kim ýollar kime ýollar ýapmak amatly? Şu meselelerini şu videoda seredip biz geçeriz. Kim pasport mafiýasynyň ýol açdy? Siz şu videoň aşagyna ýa-da häzir görüp turan videoňyzda chatda ýürütilýän chatda ýazyp bilersiňiz. Sizin pikiriňizçe kim? Näçip şuraya diye kime amatly ýollar ýapmak we haçana çeldir ýollar ýapyp durar. Ine şu zatlara sizin kommentariýaňyzy ýazmaňyzy haýyş edýän, sizin maslahatlaryňyzy, sizin pikirleriňizi gatynmydyr. Ýazyň bizim kanallarymyza we birinji bilen habarly bolun. Hormatly vatandaşlar, ine men öz gepleşigimi başlamakam, gelin ýuwaş-ýuwaşdan biz gysga analiz edip geçelim. Näçip biz şu günlere geldik? Esasy näme mesele boldy? Şu ýaly parahollar, ýani hiç sada garamazdan öňe çykyp biz näçe gerek çykyş edibem aýtsam, näçe gerek videolarda görkezsem şular dowam edýär. Ýani öz parahollaryny. Näçip şu hökümet meçberde gollandyryp gorulýar. Gelin şoňa serit geçelim. Men gepleşigimi başlamakam bir size video goýjak bolýan, hormatly vatandaşlar. Ine şu videoňy goýjak bolýan, ünsürüp seyretseniz, şu videoda bir minut. Ünsürüp seyretseniz, şu videoda ýanky Saparmurat Niýazow ýa-da gysgaça diýsem Sapar Tilki. Ine şu adam Türkmenistany diktator ýanky ýoluna geçirdi. Türkmenistany basyp aldy. Türkmenistanyň hemme baýlyklaryny alyp halkdan şunu öz çagyryna geçirdi. Özüne ýanky gymmatly Gıpçak iýiline kömek diýip özüň şöyle gyzyldan çaýlan ýanky medresede jaýlak goýdy. Görýärmi mekirdigini? Ine şoň üçin Sapar Tilki diýdi. O halk üçin etkiden zat ýok, halk üçin bir berkiden zat ýok. Gaýtyp halky erbet güne salyp, ýanky basyp halkyň ruhuny, mertebesini düşürüp, telewizorda görkezip, maskarasyny berip, halky gorkuzyp şu günleri getirdi. Ine şu adam şuna Sapar Tilki diýilýär. Şu adam türkmenleriň mertebesini gaçyryp, şu adam türkmenlere öz elini owşadyp, öz padşah ýaly, özü ýanky hemme türkmenlerden ýokary diýip bir Hudaý tarapyndan berilen ýaly ine halka özüni tanatdy. Ýöne hakykatdan hem beýle däl. Ine derdim, Gurbany Berdimuhammedow şu Saparmurat Niýazowyň elini owşap, ýalap, ýürep ýören adam ine Niýazow şulary şu ýanyna kabinet ministriniň orunmasarlaryna elini ýalap owşadýardy. Ine men anyk habaryma şol kabinetine oturuny Niýazow şular giýerine emedekler, Recep Sapardan başlap emedekler, ýani 4 nimede bar, ýani aýagyna owşaýardylar köwüşini, onsoň eline owşaýardylar, onsoň tur diýende turýardylar. Ine şu wagtlary 1998, 99, 2097-den başlap ine şu zatlar bady. Halkymyz bilen ok. Halkymyň ýani aň huşuna Surat, Sapar Ataýew ýani hemme zat halk üçin işleýän bir kezzap, ýöne hakykatdan şol Suratyň arasyna gizlenýän kezzap. Näçip? Ýöne açyk gözler bilen seyretsem 5000 goly portret bilen statuýalar diň aşagatda. Kim onu oýar? Bir idiot oýamasa,
Özü üçin hemme döwlet öwrüp pul halkyň pullaryny ogurlap bir topar adamlar basyp halka intelligensiya bir zat düşündirse ya siýasatçylar bir zat düşündirse olaram basyp zal edip gören ine şu Niyaz. Ünsörüm hormatly watandaşlar, şul adam Niyaz diýen adam diňe Türkmenistan näl, diňe ýanky Türkmen halky däl, eýsem ýanaky öz eginleşlerinem edip gorkuzyp gezýän, basýan, owudun depen tapan, owudun depen dürüdün ine şul adam şol. Özüne Sapar Telki diýen, özüne Türkmen maşy diýip kliçka goýan Sapar Niyaz diýen bir kezzap. Ine şurada ünsörseňiz ine Gurbanuly Berdimuhammedow eline oşa. Ine şul Merkez Bankynyň ýolbaşçysy Gandymow şul adam Niyazyň eline oşaya. Hem oşaya. Bir surata düşdi, ýani beýlekler oşamaýar diýsen bolmaz. Köpsi 80-90% oşaýar. Ine şu Merkez Bankynyň başlygy näçe Türkmenistanyň prezidentiniň eline oşaýar. Özüňiz seredin şol hatda. Niýe de bar? Heýwer Demirel Koreýada barmy? Ýok. Näçe bizde bar? Näçe bir adam halktan saýlanan adam wagtlaýynça öz wezipesini edip, ýani halka işlemeli adam eline oşadýar. O näme? Padşam kim bol? Hökümet konstitusiýa, hökümetiň alyp barýan işine öz borçlaryna orýalat ýok, hak ýok orýa. Ya konstitusiýada ýazylgy däl. Eger prezident saýlansa şoň eline oşamaly. Ýok, gaýty tersine prezidentam den, halkam den, hem adam den diýip aýdylýar. Ine şu ýaly ýallaklar, şu ýaly hökümet işgärler birinji bilen ýallaklap, Niyazow diňe ýallaklary we özüne wepaly adamlar ýygnady. Akylly, paýhatly, arsa adamlar kup, olary türmäge basyp Türkmenistanyň kop goýardy. Diňe ine özüne wepaly adamlar. Ine bizim iki goşa durnaň arasyna gahrman Gurbanuly Berdimuhammedow super kezzap ya idiot kellesi psihikadan giden bir kezzap. Ine şul adam Niyazyň eline oşap, Niyaz görünne tolgulanyp, özünün huşundan gidip ýallap ine soň prezident bolup öz eline oşadýar. Ünsörüm, bu gurulun demokratik däl diktator sistemasi. Ünsörüm ýermi? Gurbanuly hakda bir topar reportajlar boldy, inesi tanıýan. Niyaz işlerine şonu tanıdan bolsak sizem ýani pikirlerinizi ötküzerdiňiz. Ine şu Gurbanuly öz ýani Niyazow ýatanyna ine sedin. Niyazow klinikada ýatanyna ýa-da şöyle baglalyň baranyna kabinet ministriniň orunmasary we der ýani sağlyk goraş ministriniň ýolbaşçysy. Şoň üçin Niyazowyň elini oşýar. Hemmeler beýlekler oşýar. Indi bu adam kezzap, bu torun psihikatadan narkoman. Indi bulum prezident bolup, şu prezident bolsam hökman elini oşatmaly. Yani adamlar senin gidenine öňlüňe ýyzyň gitmeli. Şu Niyazowyň gizläp edýän zadyny bul bolsa gizlemen gönlün göni, yani halky görkezip öz samsykdygyny doğrudan ispat edýär. Ine elbetde bu adamam şol iýdi gider Niyazowyň siýasatyny alyp gidip kezzapları, yallakçylary we diňe özüne wepaly adamlar ýygnap, sebäbi arasy adamlardan gorkýar, öz hapa bolardan, wyjdanly, namusly, mertebeli ruhly adamlardan gorkýar. Ine şol kezzap idiot Gurbanuly Berdimuhammedow. Näçe idiot? Her bir gysga sertip geçer. Sebäbi halkyň ölüp kösünüp barýan wagtlary bu idiot aýdym çalyp, aýdym velosiped sürüp ine sedin. Şol ikinji gahrman, ikinji kezzap, yani iki boşudurnaň arasyna gahrman, super kezzap, super Gurbanuly hem velosipedist, hem aýdymçy, hem umuman kezzap da, hem ýazyjy, hem ralçy, ýene bir zat. Ünsörüm, utanman halkyň ýagdaýy kyn bolanyna, utanman Türkmenistan agyr ýagdaýda bolanyna, hal maddi ýagdaý, ýani bizim watandaşlarymyň agyr ýagdaýy bolanyna velosiped sürüp özüni reklama edip bütün dünýäde Fatma diýen ýaly gezip ýör. Men şoňa bara prezidentim diýjekler,
yaşlygyna oýnap doýmadyk bir Fatyma diýsen bolýar. Bir ýaş gyz 18 ýaşly. Haçan görseň owdunja geyinip ýanky beýlekleri podium öňünde gezen kişi bolup, elini çarpyşdyryp ýanky çäre eden kişi bolup, hakykatdan bolsa Naomi Campbell ýanky Fatyma diýerler, dünýäde owdunla oýunça mis bolan gyzlar öňe çykyp, ýa owdunja velosipedi, ýa owdunja ýanky maşynjady, ýa owdunja kostyum alyp geyip aýdym bolup, ýa bir samsykrap bolup velosiped süren bolup, velosipediň bahasy 3-4 maşynyň bahasyndan ýokary. Şol ýaly kezza özüne Fatyma diýen bir samsyk. Gije güni işläp halka hyzmat etmeli adam, onu etmeýän gaýtyp ýanky şol ýaly Fatyma diýýärli gelip bütün dünýäde bizi maskara edip, öz prezident wezipetini maskara edip diýmek, bizi maskara edip, şunun maskaraçylygy her bir türkmeni ýokup, ýangy Türkmenistan ine hemme dünýäde gülkünç boldy. Ene men şoň üçin ýa şu ýaly kezatlar bizi gowulyp getirmeýär. Ine sevdim. Bu samsyk bir zat diýsem bolýar, ýa bir idiot diýsem bolýar. Hemme adam geçip dur. Vilayetlarda metbuat öýlerini, medeniýet öýlerini, ýanky medisina öýlerini gurman, bul köçelerini, zeýkeşlerini, arıklaryny, ýanky kanallary, howlary düzetmän vilayetler galdyrman, vilayetler bolmasa, Türkmenistan lokomotiv vilayetler, zavod, fabrikler gurman, ine bul Gurban uly halkyň arasynda diýilýän haram uly, ine hatta öýe duşuklaryny velosipedçi bilen velosipedde geçýär. Şunu bütün dünýä görkezip üstüne gülürýär. Şol haçanlar öz üstüne güldürenler on ýanky zereli ýok. Men ýöne şu iň kyn meselesi we iň maskara meselesi öz üstüne güldürenler şol adamyň statusy bar, prezident. Bütün dünýäni şu prezidentiň üstüne diýmek, türkmeniň iň öňe çykan ýanky akylly, asylly adamyň üstüne güldüren bolýar we şunuň awry bizim awrymyz ýokdur. Hemme türkmen ýigitlerin, oglanlaryň, aýal gyzlaryň, türkmen watandaşlaryň awrym ýetýär. Näçip öz idiot häsiýetleri we idiot gylyklary, idiot hereketleri bilen bütün dünýäniň üstüne güldürip, Türkmenistan ýerinde hemmesiniň gözüňde şol idiot. Ine şoň üçin sen dünýäde çempion bol, sen dünýäde ýanky birinji ýerli gal, sen MMA'da birinji ýerli gal, sen awryny şol idiot awry dol ýapýar. Ine muňa seýdim. Ine Türkmenistan prezidenti kime görkezsen gülüp ölýär. Oňsoň ine men bir topar ýarlakçylar, çepetçiler aýdym. Kim Türkmenistan maskara edýär? Şular ýaly kabinet ministrleri gyrlan çaýdan ştandan galdyrýan bir idiotmy ýa-da biz Türkmenistanyň konstitusiýasyny halkymyza düşündirip berip haklaryny näme goramaly, konstitusiýany näme ýeşitmeli, konstitusiýa ýazylanda atdyr türkmen gраждан üçin, prezident üçin gaty wajyp diýip düşündirýän adamlar. Kim idiot? Ya kim türkmen halkyny maskara edýär? Ünsüren. Ine şol idiot diňe şunu edişler gatlaryna da ünsüren Türkmenistanyň baýdaklary ýyzyna da gep özem kabinet ministri. Şunun beter maskaraçylygy oýlap tapam bolmaýar. Ine şol maskaraçylyklary, idiotçylygy oýlap tapmakda dünýäň çempionu diýsem bolýar. Sen bunu hatta Amerikanlaryň belläp geçdi. Olar atdan ýykylşyny men bir gerek görkezip, ýani tortdan ýasap, dünýäde iň uly tort ýasap, şoň atdan ýykylýan, ýani uçup barýan şeklini görkezip, bütün dünýäde üstüne urýar. Sebebi şo üstünden gülenle de şo tort ýasagynda da şul eden häsiýetden, şul eden hereketden hem ýanky maskaraçylyk etdi. Ine Türkmenistan prezidenti. Şu men şu diýene şu wyjdana aňyrda dursun. Şeýle bir idiot, şoň ejesi ýokmy haýa dogun garnaşy. Oho, garadagym, sen atdan ýykylyp gördüň, maskara boldun. Seni Amerikada görkezdiler, maskara boldun. Sen ine kabinet ministri özüň maskara etdiň. Sen bu görünme, öňe çykma. Sen bizi maskara edýän diýip aýdýan ýokmy gaşma? Ya özü öňe çykanyna, ýanky elini beýle galdyran Lenin ýaly bir öz düşünýän özüniň idiotlygyna. Haçan sen idiot bolsaň,
Sen özüň idiotlygyny düşünmek, sen beýlekleri idiot diýip görýär. Şoň üçin türkmen halkyny idiot diýip görýär. Şoň üçin ak maşynlar, aýal maşyna beýle bolmak, eýle bolmak ýa-da Türkmenistana ol gadagan, bu gadagan aý bir samsakdan näme ýa? Haçandan bir samsak Türkmenistanyň ýolbaşçy bolsa, onu biz özüne tamsak bolup gelýär. Mene şoň üçin aýdýan, haçanda idiot ýolbaşçy bolsa, Türkmenistan milli geňeşiniň giňişilýän ýerde iň ýokary adam idiot bolsa, siz näme garşy? Siz pikir etmeň asmanymyz parahat hem zat gowy. Asmanyň parahat ýagdaýda da ülkü botyra türkmenler. Ötüňiň diňe awgust aýynda 100 000den gowrak bir aýda adam öldü. Sentýabrda, awgustda, her aý. O şu wagtlaram asman parahatdy. Men bir topar ýallakçylara ýa-da syýasata düşmeýän ýa-da sada adamlara aýdýar. Şu wagtlaram Allah näme asmanymyz parahatdy. Siz diýersiňiz, aý hem ýerde de öldü. Oho, olaýan meçhurda ölenok hem ýerde. O ölýän ýerde öljek wagty kömek edilýär adamlar. Bizde kömek edilmedi görgünlere. Doğru anlaşılamıyor. Bizde ukol edip öldürdüler. Ol ubiystva diýilýär. Men başdan gülkim eýleýär, men öz-özüme gülkim eýleýär. Şu ýagdaýda men size şu zatlar düşündirdim. Bu anyk zat. Ine şu ýaly idiotlar hem kabinet ministriniň ýolbaşçy, hem prezident boldy, hem hukuk geňeşiniň ýolbaşçy, hem parlamentiň ýolbaşçy. Hemme ýerde. Ine terim. Türkmen doğandan ve ýanky bu men pikirimçe 18 ýaş Fatama da ýar gezip ýör. Garrasa da kellesine intek ululmadyk çağjyk. Şoň üçin şu idiot häsiýetler bar. Ine bärde inferim 3 tane uğurdan, idiot uğurlardan özüni Türkmenistanyň taryhyna gyzyldan çaýyp ýazylan ine idiotlar. 3 idiot şu bir adam ýöne görmüňmi? Velosiped ulgumuna iň idiotlaryň biri şu Berdimuhammedow Gurbanly. At çapmaklarda idiotlaryň iň bir idioty ine Gurbanly Berdimuhammedow. Näme atdan ýykylmam. Müsferim atdan ýykylmam şo ýerde bayrag alýar 11 milyon. Bu bir idiot meni hemmi. Şo ýerde de turup hemmiň kameralarına aýryp bir indi maskara bolan boýnalayda. Idiotyň bir häsiýeti bar, hiç wagt boýnalmaz. Gaýdyp seni idiot diýär. Şu ýykylsa da adamlar el çapyrtdy çapaklady ýa. Adamlara görkede hiç wagt bolmadyk ýaly bir şo kadr ýiten ýaly adamlar görse de şo kadr ýiten ýaly edýärler. Ol düşüneni ol ýykylan ýerlerini pasollar we ilçhanyň ýoşury we beýlik döwletler bar diýdi şol. Ine şoň üçin şo ýerde de maskara bolup bütün dünýäde şonu görkezip hiç wagt bolmadyk ýaly gaýtyp öz halkyny idiot edýän bir idiot. Ine 3-nji ulgumda aýdym sal ulgumuna özüne bagşlyp aýdym aýdan özem urs aýdym, türkmen aýdym, näme aýdym aýdan özem bilen ok aý bir hiň çykýa şoň bilen hediledi. Aýdanna da bir muňa seretseň men sözmem ýok. Hundaý saçmasyn. Prezident da diýme dursun. Toylarda clown. Toylarda da clownlar ama şu derece kalk bilmiyorum. Men bunu hormatly vatandaşlar bağışlayın. Ya gülkin tutýar ya şuraya idiot men ömrümde görmedim. Özüm prezident ayarlajak. Ine şuraya 3 uğurdan dünyada idiotçulukda öňe giden, has öňe giden, düýpli öňe giden ve hemme bayraklary alan ine Gurbanly Berdimuhammedow. Şununy men näme şu arada düşündirýän häzir izi bar. Mesela ine bu sniper bıçak atýançy, bu aýdymçy arkasyna da öz keşpini monumentde goýup öz atda bar ýagny goýup bir şunu orada da idiot da. Mesela bu prezident diýermi bunu? Mesela şimdi Boris Johnson men ýaňy gördüm Facebook'ta magazyny bar ýöne produkt alýar. Ya da beýleki prezident işe velosipedle gidiyor. Bu bir şolary mengdejek bolup ýöne bir idiot hereketde ay Allah zahmet. Hereketde hareketler edýän bir samsyk bar.
Şoň üçin men her wagt aýdýan. Şunu aýyrmasak bizim geleceğimiz yok. Muňa sergim. İdiot. Şunu aýdyp durka Türkmenistanda agyr ýagdaýlar bardy. Lewapda bir topor ýanky betbakçylyk bardy. Marda, Aşgabatda o zatlar aýdylmaz. Ýöne aýdymaýlar. Ine şu ýerde de bizim ýanky 50'den ograk kitap ýapdyr, 50 kitap ýapdyrýan özüm gysga wagtda. Men her wagt Akbel Tapara diýen, Akbel Tapara siz ýazyjylykda gaty dalýan. Hatta Gurbanyň Berdimuhammedow siz oz geçdiýsen, o şey diýen, Murat diýen, men öz ömrümde näme 20-25 kitap ýazdym diýen. Oňam bütün ömrümde işleýän. Many o tarapyna has ömürden idiot. Ine şonuň üçin şul uğurda da bütün dünýäni güldürip ýören bir idiot. Bu pikir edýär, sada halk ine muny çyndanam kabul edýär, ýene bir zat edýär. Bir muny kabul edýän näme ýok. Näçip edýäni men şonu düşünemok. Soň men bir psikolog bilen görüşdim, o diýär, sen gen görme diýär. O bizim pasientimiz diýär. Ol özüne bir ýa virtual obraz edip gezip ýörär, ýanky şol obrazda ýaşaýar diýär. Doğrudan şunu bir doktor koymalı. Bu spesialistler. Gurbanyň Berdimuhammedow Münchene gidenlerde birinji bilen psikologdan başlan. Psikolog sizi psihbanisa salmaly kesitlerdi. Özüňiz bir liçide mümkin siz o prezident bolsaňyz. Ya o Milli Geňeşiň ýoldaşy bolsaňyz. Siz gutulansyň. Ya biz sizi bir psih tarapdan yaramayan adam şeklinde görýär. Biz size nefsinizi agryar. Ya siz şol yaraman idiot häsiýetlerinizi görkez bizi bütün dünýäde maskara edýär. Benim tarapdan. Gelin ýene serderin, ine bizim ýazyjymyz, şahyrymyz, bizim aýdymçymyz özü ýa tekst ýazyp poet hökmüni, şahyr hökmüni öz aýdymaýar. Muňa bir super bir adam diýmeden, muňa serdim. Tahyýajymy türkmeniň ýanky köýnüjüňden gelýän bolýar. Tahýa ýmany şoň haky ýok, türkmen ine adamlar ölüp duka türkmeni ýadyna çykaryp orçça aýdymaýar. Men orta ýerde türkmeni gowdat diýemok. Ýöne bir sen orýaly türkmençiligini görkezýän bolsaň, onda sen türkmen hökümet. Ölüp duran halka kömek et. Sen şoň ýol boş, sen şoň ýanky jogapkärçilikli ýol boşdy. Sen şoň agyr ýagdaý bolsa, özüň kas etmeli bolşun çözme. Şoňa düşünen oýnar. Ine unutma. Bir esas momentde geldik. Haçanla bir idiot. Hemme idiotçulukda idiot hereketler edip aňyry başyna baryp, onam sten kanam dişik geçip dünýäde iň öňde barjy her ulugunda idiot boldy. Unutma, inni öz idiot gylyk häsiýetlerini ogluny geçirýär. Serdim. Ata mendir şey diýär. Oğlum men ýal atşap. Ay ýykylsam onu unutma. Biz ýa hakyky türkmenler biz at şapmaly diýip ýa at ulugmynyň idiotçylygy şoňa geçirýär. Din at ulugmynda däl, häzir görürsiz. Iň esasy beren mirasy muň öz idiot ulugmlary. Ne çakky foňça biz aýratyn ýa-ki gürleşik ederiz. Ine biz dowam edýäs. Şol idiot uğry ine unutma. Şu ýerde ine şu ýerde unutma. Şunu oturşuny. Unutma ne? Elini goýuşyny, özüni saklaýyşyny, bu tarapyna 3 tane kompýuter, bu tarapyna 3 tane kompýuter. Men şonu düşünýärem, ne 6 tane kompýuter ýa-da sen 6 elin barmy ýa? Şulugda da idiot. Bir kompýutery hemme zat jemlenýär. Sen kompýuteryň güýçsini aýlaýar ki, güýçli matritsany, operatsiýny pamytyny, ýa-ki dalgygraş pamytyny güýçlet. Bir kompýutery ýylar nime edip, sebäbi mundan muňa geçip, bundan muňa geçip, ol diňe idiotlar edilýär muny. Unutma. Sen şunu işläp, şunu etmeli zadyň sen başga kompýuterde işleýän, onu etbiljek zadyň başga kompýuterde işläp, 3 kompýuter çep eliniň ýanynda, 3 kompýuter sag eliniň ýanynda. Indi maňa aýdyň şu idiot mi idiot? Her tarapyndan 3 kompýuter. Bir kompýutere çakyp hemme zat etmeli. Bolýa 6 san monitor goýsunlar.
Misal üçün bir kompýuter çatyp 6 san monitor. Ol tek düşünüp bolýar o zatlar. 6 san kompýuter oýup bütün dünýä özüniň ýitidirini, özüniň ýa-ni san tehnologiýada öňe giden idiotlaryny görkezmek bolýar. İdiotçylygam ýa-ni stenka direp dişik geçeniň bolýar. Şol ýaly. Ýöne entek şol mirasyny ýa-ni şol miras hereketlerini öz oğluna okuyuyor. Ünfön. Yine şu idiotun dören beylik idiot. Yine şurada yine 3 kompüter var. Kat ünfön. Şu yankı mışkalar var yankı. Çançıklar değil ya işleniyor. Şular kompüterin ortasında. Sen eğer kompüter işleyen olan hükman sağ tarafında sağçı olsan ya çep tarafında çepçi olsan bu. Hiç vakt ortasında bulmuyor. Ortasında şeyle işlemem olmuyor. Senin elin ortadan gelin o, elin kıradan geliyor. Şonun için ne yankı görkezden suratta yani ünsverseniz seyredin, mışkalar ortasındadır. Ne şuraya yani idiot, inni izini seyredelim mi? Ne yapayım size bir ne suratları okuyayım, bir gıyıska izini derli idiotçuluğun yankı dinamikasını okuyayım, üstüşünü okuyayım. Yine seyredin innik idiot. İdiotun bunun idiot bolanına duble idiot bolýar. Yani двойной idiot bolýar. Muňa da seyredin. Bunun kompýuteryň edil ortasyndaky jyhalyjy goýup ortasyna myşka goýýar. Bular kompýuterlary mebel hökmünde bolýar. Yani çykyş edenler hökman durmalymyş, hamamamış kompýuterde bunu işlep, iýler bir kompýuterde işleýän bolsa, bular 6 kompýuterde bir wagtda işleýär. Indi aýdym şu idiotçylyk näme? Indi ogly gelen bolsa, killit işleýändir. Bulun bir kompýuterda atar bilýändir. Ýöne men pikirimçe şu kompýuteri san tehnologiýalary kompýutera tersi ahyrına şermende ýaly kompýuteriň Windows, Macintosh'ta näil tapawudy bar ýa-da programmalaryň tapawutlaryny bilen ok. Programmalar näme berýän bilen ok. Operasiýon sistema näme derni? Ýa-ni doполнительный sistema näme derni? Bu zatlary bilen ok, bu zatlar bir elementarna onu bilmek üçin ýa-ni institutda oturmaly. Onu bir kompýuterde işläp başlasan bir gaýda bilýän. Ne şu zatlar bilmeýän idiotlar bizi yol öközjek bolýar, akyl berjek bolýar we bizi öňe akıtjak bolýar. Indi men aýdym şu adamlar akyt bilýän bizi öňe ýaýýar. Indi dowam edelim. Indi serdin el tutuşy edil kakasyny kýary. Men kakamyň ýolundan idiotçylykda barýan, men kakamyň stenkan diş bir noktada baran idiotçylyk nokodyny ondan amaňa uzaldyryn diýip ýa-ni hereket edişi. Insan. Indi suratda seyredelim, ine seyredelim. Seyredim. Yani her kompýuteryň notebookyň öňüne sıçanjak, yani işlenýän ortada duranlar. Diýişmeli. Bu ýerde de ýa-da tablet diýilýär, fransuzça ýa-da yani tablet elimden işleýän ýa-da bu monitorda edilen kompýuter. Men toşna aýtmajakam, hakykatdan näme diýeni. Ýöne bular owdanlyk üçin gelýär. Ine şu zatlary. Türkmenlerde gumlu diýilýär. Gumlu diýende de kimse diýmeýärdik Aşgabatda. Yani gumdan gelen adamlara. Biz gumlu diýerdik, biz sivilizasiýa gitdik, olar şu öňkü däpdesi bolan saklap gelýärdiler we biz bir zat düşündirsek, düşünmen ay Murat näme diýip soraýardy bizem. Ay sen gumlu diýip üstüne bolýardyk. Ne şunu hakyky bawaryň gumlu. Men bawara da gumlu ýaşayan adamlara da diýerim bilen doğrudan onun öz uğurva, öz yaşayış mentaliteti, öz yaşayış metodu var. Ona hormat oymalı. Ýöne haçan da sen ýolbaş ol Türkmenistanyň bütün Türkmen halkynyň ýolbaşlyk minne öňe çykyp saýlanyny diýenlerine sen kompýuterde gowusy, iňňky akyllasy, siýasatda akyllasy, iqtisadiýatda akyllasy, sosial ulumlarda puduklaryň ulumlaryna akylly, asylly arasaçylykda, ahlak taýdan gatakly adam bolmaly. Bular bolsa kim bular? İkisi narkoman, bir ýürüýte narkoman, psikik taýdan we beýleki dubly narkoman. Eýen gurlan.
Men şoň üçin ýani watandaşlar biz şuları aýyrmasak, bizi alaçýok. Pikir etmeýän men bir şunu aýyrjak bolup prezident boljak bolup ýa ýeni bir zat etjek bolup ýok, ho, özüňiz saýlan prezident. Kimi saýlasaňyz biz size şu mümkinçilikleri berjek we gaýdyp şu günleri, agyr günleri Türkmen halkynyň aglap, emrek günlerine düşmedi ýalyjak bolýar sistema. Täze sistema boljak bolýar. Elbetde bu sistemada hemme ýerde adamlar saýlanar. Her ýyl 20-30 müň adam ýöne saýlanardyr. Bir topor ýa-da iş ýerlerinde, wajip ýerlerde. Her kim saýlanyp görüp, öz hökümeti işlek görür. Esas ömürden adamlar, esasy watançy adamlar, patriot adamlar. Bu aýlga gaýtyp parahorluk etmeli. Hemmede mümkinçilik var. Ine şunun adyna deň mümkinçilikler diýilýär. Adatlyk diýilmede isleýän wagtyň isleýän döwlete gidip bilersiň. İsteyen wagt banka var, kredit alıp bersin, ipoteka bolana, ýa-da jaý üçin ýa-da kiçik harçlar üçin 50 000 dolar üçin. Barıp birinin karda alıp protsentde minip dalıp ýalymyzdan çykan bolady. Bu döwletlerde ýaly isleýän wagt pul gerekmi? Giýje kompýuterde ýazýan, erteden taňyp neme gelýär, ýemel sizin kreditiniz taýýar. Haçandan başlandy. Şu günden ýetem şu ýoluna çykyp boldy. Mesele ýapdy. Yani aýryklar galmaly. Aýryklar galmasa 50 000 dolar sen näme bolacak? Şoň üçin men diýen 800 dolardan 3,5 000 dolara çykyp aýryklar bolar. Ortaça. Ondan köp amalanlar bolar. Ne biz täze bir uruna geçmeli, täze bir stadiýa geçmeli, täze bir derejä geçmeli. Ol ýa garyp derejeden 10 dolara pasobiýa ýaşap, ýa 20 dolara pensiýa ýaşap, ýa 50 dolara aýlyk alyp ýaşap. Biz bir ýerimiz alýar, o mümkin. Hükman para holo çümmeli bolýar. Hükman bir-birinin maşynçylyk almaly, mezbur bolýar. Hükman ýa öz doğun gardaşyny, doýsaň ýaryn almaly bolýar. Näme bolýar? Oraya durmuş ýok hiç ýerde. Näme biz şoňa manatyp? Sebäbi ýokordan bize galma diýýärli. Garyp, ýa gatlykda oturýarly. Bizde iki valyutaň iki sany ýa kursyny oýdur. Ofitsial kurs biz bay, millioner, ýöne hakykatdan biz köp valyat ýa-ni dolarda biz onu ýaşap bilenok. Şoň üçin bular milliardlap soýa, milyonlap soýa ýegenleri baran ýerine ol bir ýegeni harandady Las Vegasda 25-50 milyon tutulýar. Her baran. 25 milyon başlan Türkmen halkyna bir vilayetde bir topa sosial problemalar çökýän bolýar. Yani poliklinikalar, metbuat öýler, medeni öýler, sadyklar, mektepler bolýar. Ondan öz halkyny gurulsaň, şu buluşçular, işgärler pul galanýar. Bir topa inostranly kompaniýalar näme gurulýar? Şularda pul galmasyn türkmenlerde. Daşynyň ismi daşynaklar baý bolup gitsin bolýan, türkmenler baý bolmasyn diýip öz halkyna iksan, düşman, kezzap. Şoň üçin men şunu aýyrmaly. Siz hiç wagt baý bolmasyňyz şunu. Parahollar wagtynça baý bolýar, odanda pagidenne baýaklaryny tapşyryp gidýär beýlik parahollar. Ine şu sistema gurulan. Bu sistema sizi baý etmeýär, beýleýär, bir çalışma şonu. Sen men tıp bilsem bolýar, Türkmenistandan diýip gaçyp gidýän, Türkiýede ýaşaýan, o ýerde valyuta gaçýar, o ýerde ýamançy bolýan, ondan Warşawa gaçyp gidýän. O ýerde de pikir etmeň, hemme gelenler şeýle gapyny açyp garaşyp durdy. Bir wagtdan bir wagta emigrasiýa barlap, ýa-ni seni öňüňe ber. Ýene de öz watanyňda şertler gazanyp ýaşasaň, döwüşme açyp geler. Özüňi türkmen. Şoň üçin men size diýen, biz özümiziň fundamentimizni düzeltmesek, Türkmenistan'ı düzeltmesek, hiç ýerde agrylyk bolmaz. Müň agrylyk bolar, ine men gaty agrylyk uly Fransada. Giýje uny işleýän, ine häzir 4 giýje uny ýatmam işledim. Özüm ahranlyk ýaly işledim, ýa-ni magazinlarda. Zatda ýetmedi adam özüm işledim. Edil işgärlerim bilen. Ýöne näçe agry gazanmam kim diýip soraýar? Men türkmen diýsem, ha, şunu görkezýärler, ýa-ni şunu we şunu kakasy. Üstümden gülýärler. Indi üstümden gülüp duran oklar da, ýa gülküçli atdyr aýdýar. Göwüňe diýärmi? Diýär. Bolmasa men Berdimuhammedowa degişlerim ýok. Sebäbi şu adam
Siz nirde bolun, näil awra gazansaňyzam, haçanla Türkmenistanly men Türkmen diýseňiz, sizin obrazyňyz üstüne şol iksan idiotlaryň obrazy şeýle ýanky baryp, sizin hemme gazanyň üstünlüğini ýapýar. Ýadymyzdan çykarmak üçin. Sen çempion ýür bolar. Baran ýerinde ýanky abivlat edine Türkmenistanly biziň çempionumyz diýse, hemmesi gülüşür. Sebäbi şol iksan idioty gözüňe getirýärler-de gülüşýär. Yine de iksani öňe giden kompýuterçyklar muňa bu banitada oturan ýaly kompýuterlaryň öňüne goýup, ýanky düşünen okşul, ýanky bütün ýerde maskara bolýan. Super informatisyen, super prezident ine şu ýaly idiot. Şondan ýan edil mundan öňündäki suraty görülmek bolsaňyz ine şu adam iýdigiler dowamy iýdigiler şu adamyň dowamy eder şu ýaly gidip dur ine şu näme ütgedi hiç ütgedi bizim ýagdaýymyz gatkyňlaşýar. Egerde Niyaz wagty o Urmanyň idiotyň ente kilidi işleýän bolsa, ol şonu gotdan idiotlyk etdi. Bu adam bolsa özüne serdar ýanky Berdimuhammed diýen adam eýýem idiot. Şunu gotdan haýsy idiotçylyk gider? Hudaý bilsin, haýsy nokada bar. Estafeta bir idiot, beýlik idioty estafetany geçirýän bolýar. Mesela. Evet. Super kompýuter, şu kompýuterda şunu bir zat etmeli bolsa, edil duran ýer. Aydym oýnanada gitara çalan, akordan bilmek. Ine şu suratyny interpret edin. Hormatly watandaşlar, şuň hini açyp betirek meni tege görkezdi. Ine çürük tohum velosipedçiler. Sedin. Gurbanyň Berdimuhammed prezident boldy, geçirdi ikinji velosipedçi. Serdar Berdimuhammed häzir prezident bolýar, soň geçirýär beýleki Kerim Kökke. Öz velosipedini we prezident velosipedini. Ondan ine inneki ýöne gidýändir. Şura kepine surat alınmadı. Türkmen halkynyň öňde barýan idiotlary ine bir-birine geçirip ine biz şu idiotçulukda ýaşamaly. Ömrümüz ötünçe 2003-nji ýyla çelli bir men ýanky meniň habarlaşan adam görkezdi, men şonu size görkezdim öňkerek. Ine şu linýa şol. Şoň üçin asmanymyz parahatdyr. Ýöne bir gawra bar ýa. Ýöne biziň geljeğimiz gawra ýanky ýapylýar. Men şoň üçin ýa watandaşlar şu ýyl nokut goýýar. Gaýrat edip hemmemiz birimiz ýa hoşap herket etsek biz iki aýalman şuly türmäge basýar. Biz tiýade durmuşy geçirýär. Bizde hemme açyk bolýar. Gadagynçylyk ýok. Hemme gadagynçylyk konstitusiýada berilen. Ýöne şoňa çelli hiç gadagynçylyk ýok. Onu ne prezident, ne parlament, ne prokuratura, ne MHM hiç kim gadagynçylyk goýup bilmär. Derhal suwda kirip işini görýär. Şu ýa adat ýaşar we adat ösür. Her wagt adatlykda ýaşayan halk ösýändir. Adatlykda ýaşamayan halk ýanky kriziga ýerdir. Şu adatlar ýadyňdan çykarmak. Şoň üçin adatlykda ideýalar adat bolup ösüp ýanky täze zatlar oýlanyp tapylýar. Näme köp zatlar Ýewropa bilen Amerikada oýlanyp tapylýar. Şeýle oýlady pikir zatlar. Birek bilen bätişik edýär, birek öwredýärler. Informasiýa gözlemine aňary başy limitleri ýok. Dünýäde bir zat çykan bolsa informasiýa, geçen bolsa tarihde urunup gidýär. Biz o gotdalyky owadaky bolup geçen zatlar bilen dolar. İnternetde ýapdylar, Hudaý taklaýan şu türkmenler gapdyrlak owadaýa daşyp da bolýan zatlar bilemediler. Adamyň näme adatlykda ýaşaýandyny bilemediler. Bizi kör edýär. Informasiýa tarapyndan, internet keypine ýapan oklar, ýollar keypine ýapan oklar bizi kör edip, daşyny çykyp hemme zatlary bilip, ondan içine gelip buraya ýaşap bolmaz diýmeli ýaly daşyna da goýar.
Yine diyecek olýan zadım yine idiot liniyasy sevdim. Birinji idiot boldy, häzir ikinji idiot, üçüncü idiot taýýar köpdi. Eýýäm kezaply. Yine şu liniyada biz barýar. Yine Gurbanulyň goýan mirasy velosiped sürmek, idiotçylyk görkezmek, näme Türkmenistanda başga problema ýokmy? Velosiped sürüp gezip ýörer ýaly. Bir topar problemalar var, bir ýerini çözüp görkezmi? Ya halk üçin bir jest etdimi? Boş wagt tapyp velosiped sürer ýaly. Aýdym mana şonu. Yine siz işte bir ýerine iş berýäňiz, zawodda, fabrikada bir zat etmeli. O normasy var. Şonu etmeyen daşarda velosiped sürüp ýörse näme diýersiň? İşten howurdyňyz. Yine biz şu iki sany idiot iş aldyk, saýladyk. Şular bize giýjegli işler kasam işdiler, ýa-ni elini burhana goýdular, bir elini ýa konstitusiýa goýdular, konstitusiýadan gorjak, ýa-ni Allahyň önünde, halkyň önünde hyzmat etjek diýip boýun alan adamlar velosiped sürüp aýlap ýörler. Biz näme etmeli? Biz şunu işten aýdmaly. Şunu men size diýen, hormatly watandaşlar, men ýa-ni tehnika problemam emel geldi. Bir zaman başan hormatly watandaşlar, bir çykyşymy dowam edeyim men. Ine ýa-ni suratlary dowam edip görkezeyim. Ine bize giýjegli hyzmat edýän adam ine velosiped sürüp ýör. Ýygyna da kabinet ministriniň işgärleri. Özü ýaly velosiped sürüp ýörler. Başga iş ýok. Hemme zat çözüldü Türkmenistanda. Hiç ýeri problema ýok. Halk bakdy ýaşap daş ürdükdi. Ýa-ni çydaman. Şu bakdy durmuş başga ýurtda görkezmeli gidipdir. Ine bularyň iş tapman nämet bolurka diýip velosiped sürüp aýlap ýörler. Ine goýup gidilen miras Gurbanulyň ine şul problemalary men size görkezdim. Inni gelin biz esas temany geçelim. Men şu temanyň adyna kim ýollar ýapdy, näme ýapdy, kime amatly diýip başlaýdym we pasport meselesi boýunça. Kime amatly şu pasportlary, şu problemy döretmek. Näme üçin döredildi? Kim pasport mafiýaň ýoluşdy diýip aýdyp geçipdim. Gelin indi şu zatlary seyredelim. Ine ekranda görüşüňiz ýaly Çakýew. Şu adam sizin bilişiniz ýaly öň İçeri İşler Ministri boldy. Öň bir topar hökümetde işledi, bir topar gurulmuşlyk ýerlerde ýöne şu Çakýew Mehmethan Berdimuradoviç. 2019-njy ýylda 1-nji oktýabrdan 2020-nji ýyla çeldi, ýa-ni İçeri İşler Ministriniň ýoluşçysy boldy. Şondan soň şu boşadylyp transport boýunça we kommunikasiýa boýunça kabinet ministrdaky ýa-ni gullukda general direktor boldy. Ünsür. Muny Serdar Berdimuhammed Gurbanulyň kabinet ministriniň ýanyna bir gulluk döredýärler. Onu da ýa-ni status ministr ýaly. Şun hemme transport kommunikasiýaň ýoluşçy edip generalny direktor edip goýdy. Men Çakýew u tanıştıracak bolýan siz Çakýew ýadymyzdan çykýandyr sizin hormatly watandaşlar. Ýadymyzda bolsa Süleyman Tursunbaýew diýip bir ýaşy oglan ölürli. Ýadymyzda bolsa. Ine şu oglan ünsverseňiz şu oglan ýa-ni 14 ýaşly sportsmen. Biz şunu hem ýerde aýdypdyk. Ine şu NTV şunu görkezipdir. Hatta Ursyň kanalyna çykan şu Çakýewiň garnaşlary şunu öldürdiler. Çakýew Serdar Berdimuhammedowyň gudo tarapy bolýar. Gaýyn tarapy. Ine şu gaýyn tarapy, gaýyn tarapynyň garnaşlary şu Sultan Süleyman Tursunbaýew öldürdiler. Ananın, şondan bäri men sülçäde jaň etdim. İşler otirdi. Näçe wagt geçdi. Şu adam Çakýew
İçeri işler ministrinin yolu çıktı oldu. Hani netice çıkardı mı? Hani bir basıldı mı? Hani derine oturdu mu? Yok. Günlü 14 yaşlı çağırcık sportsmen öldürülüp duran o. Orta Asya'da, Amerika'da, Asya'da yoğulattır. Bütün önkü Sovyet devletleri de yoğulattır. Bizde oldu. Olmadı nonsens. Bolmazakta attır boldu. Şunu derine halka yani cevap vermen şu özünü gaýny bolan ýa-ni Serdar Berdimuhammedowyň gaýny bolan Çakýew ine şunu ýa-ni ine şu adam şunu yaptı işleri. Ine şu Çakýew. Çakýew barada men ýene bir aýçak dagtarma ine şu bolan özü birinji İçeri işleriň ornmasary boldy, ministrligiň soň ministri boldy. Özü Gurman näme diýse şonu edip berdi. Halkyň aladaty konstitusiýa uzatdyr diýip bilip ýören adam şu. Şoň üçin ine şoň üçin şu adam Çakýew diýen adam bizde bir general mayor, polisiýanyň general mayory özü Vatan üçin medalyny eýe boldy. Mälikuli Berdimuhammedow medalyna eýe boldy. Türkmenistan medalyna eýe boldy. Men şu gazanyň üstünliklerini häzir size düşündireyim. Özüňiz düşünersiňiz şu adam kimdigini. Türkmenistanyň garşylygynyň 20 ýyllygyna bagşlanyp geçirilen dawraly harby ýürüýüşe gatnaşan diýip medal aldy. Garaşsyz baky bitarap diýip medal aldy. 20 ýaş Türkmenistan 20 ýaş ýyllyk garşylygyna medal aldy. Türkmenistanyň garşylygynyň 20 ýaş ýyllygyna bagşlanyp geçirilen dawraly harby ýürüýüşine gatnaşyjy diýip medal aldy. Düşünün. Şu adam Türkmenistanyň interneti ýapdy. Men ýene şoň suratyny görkezýän size. Bir minut. Ünlülerin şu Çakýew diýen adam, men şu suratyny size ýöretip görkezýän. Şu adam Türkmenistanyň internetini ýapyp kontrol saklayan adam. Çakýew Mehmethan Berdimuradowicz. Şu adam birinji bilen Türkmenistanyň üýtgeçikde bolanda birinji bilen tutulup masalar. Şu adam Türkmenistanyň ýollaryny ýapyp Türkmen halky köselmedi ýaly içinden çık bilmedi ýaly ýollar ýapan adam şu. Şu adam ýollar ýapmakda, bilgiler satmakda esasy paraxorluk edip öz ýanky hereketleri bilen aşaatdan sizin pullaryňyzy ýaýar. Häzir Türkmenistanyň çykjak bolsa 5 $5 koýar. Bilmemek üçin. Ine şu Çakýewiň günden jürsüne gelýär. Bunu alıp akşam bazarın bar Serdar Berdimuhammedow elip gaýdýar. Serdaram hakykatan jaň edip atmetki etdi getirip gitdi diýip muňa getiriyor. Bunu keş ýygyny. Bu gaşşygyny bilýär. Bu pullarynyň iýzalanjagyny bilip şoň üçin diňe keş ýygyny. Ýa-ni naliçka. Ine şu Çakýewiň edýän oýunlary. Ýollary ýürüte ýapýar şoňdan soňky ýa-ni halkynyň pullaryny talap gurgul daşyna eşek ýaly işler. Görüp, izilip, ölüp gidip, onkologiýa ýatyp, közelip gören adamyň her gadanyň dolary öz deri bilen, teni bilen gadanyň adamlary talap, aňarda alýa pullaryny Türkmen howa ýolunyň üstüne berde Türkmenistanyň içinden adamlar Türkmenistanyň bizar bolup gitjek bolsa $5 $1000, $2000, $3000 biletler satyp alyp şu pullar şuna. İnternetde adamlar töleýär hemme pullaryny alyp internet pisler saklaýar. Pis ýa-ni debitini saklaýar adamlar internetden bilet bilemezler. Hemme Türkmenistanyň paraxorluk transport urduny edýän bolsa şunu edýär. Hemme kontraktary, zavod gurulmaly kontraktlar şunu berýärler. Transport meselesi boýunça pullaryny ogurlaýar-da ay bolmaz zat diýip ýatyp goýýar iş. Muny
baş prokuror zat diýen sebäp bular bar bir maşgala bir mafia. Bular bir ýerine hemme adam geçirilýär. Şoň üçin konsullukda ya Türkmen Hava Ýoluny gündüň aýdara nira soýutsa ýaly bu. Sebäp bular arkasynda ne çakyýyp dur. Şoň üçin haçan da internetimiz bolmasa ine şu çakyýyp, haçan ýollar ýapyk bolsa ine şu çakyýyp sizin ýoluňyzy ýapyp şol kezam adam bizim Türkmen halkymyzy kösek gelýär. Bul bir Urwany Berdimuhammedow bilen Serdar Berdimuhammedow gaýyn tarapy bir instrument. Bul kezam elini tutup gaňryp biz jezatyny berip türmäge basar. Elbetde. Ine men şunu ýatlyjak bolýan hemme adamlar tanımalı şu kezabı Çakyýew Mehmethan Berdimuradowyç. Inni bizim ikinci kahramanımız var Kezzap tarafından iki koşudurlan arasında kahraman Raşit Övezgeldiýewiç Meredow. Gelin men şu hakda size aýtyp geçeýin. Näçe şu ikinci Kezzap biz ünsörmeli sebäbi şunu bir skameyakada yani bir oturuşda cinayetkar bolup Berdimuhammedow Serdar Gurmanoğlu, Raşit Meredow, Jadan Hramow ve yani Çakyýew ine şunu bir reatda oturmalar. Biz şunu billäp bolmaly. Şoň üçin şu materiallarym şoň jenaýaty içine girer, şoň edýän kezzapçylygy boýunça ýürüýtüleşdirilen yani komissiya işini geçirip derine geçirip şunu suud eder. Şu adamlar Türkmenistanyň adatly bolany birinji basylyp birinji jenaýaty çekiljek adamlardır. Näçe pul bolsa şul agly doýunça alsınlar. Ine 2-3 aýda biz şunu türmäge basýar. Ine ikinji kezzap. Bu kezzap has üsün kezzap. Egerde beýle kezzaplar derecesi pes bolsa, munyň doktor derecesi var kezzaplikda. Diňe kezzaplikda da. Gelin şoňa selip geçelim. Ine şoňa şu kezzabyň adyna Raşit Meredow diýilýär. Raşit Meredow Türkmenistanda köp ýyllardan bäri işläp gelýär. Ünsörüm Türkmenistanyň ýa-ni Niýazow bilen başlap şu ýyllardan bäri işläp gelýän ine kezzap, ýani görkezin Raşit Meredow. Şu adam özüni tilki ýaljak bolup hökümetiň içinde giýdiler, sıçanjyk ýaly bolup hemmeler bastyryp zat edip gizlenip wyjwat etip gören adam. Bu Niýazow wagtynda wyjwat etip gördi. Häzirem Berdimuhammedow bir samsykrak bolsa, olar allap hemme zatlary ýa-ni beýlikleri atyp ýallaklap wyjwat edip gelip kabinet ministrliginde işläp gelýär. Özü häzir daşy işler ministrligine ýolbaşdy. Ay men kiçik wezipem bar, ýöne men doktor nauk, ýa-ni diplomatiýa boýunça, jurisprudensiýa boýunça men hökümetime kömekçi gatip alla şu Türkmenler olup Türkmen halkyny edip Türkmen halkyny orta satýan adam şu. Gelin şunu seyredip geçelim. Ene Raşit Meredow Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornbasary, Türkmenistanyň daşary işler ministri, Türkmenistanyň pasport mafiýasyny döredip özü ýolbaşy bolan Raşit Övezgeldiýewiç Meredow. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Milli Demokratiýa we Adam hukuklaryny institutynyň müdiri, ykdysady meseleler boýunça parlament komitetiniň başlygy we meclisiň başlygy bolan, emma prezident Saparmat Niýazow tarapyndan tanqid edilenden soň öňündäki wezipeleri çözmekde ihlaslygyny we ýöreliglerini berja edilmediligi üçin sebäpli bu wezipeden aýrylýar. Ine şondan soň şu adam prezidentiniň arkasyndan gillenip bütün dünýäde bizde demokratiýa, bizde olaýat ýok diýip hemme maglumatlar gizleyen adamın biri. Pikir etme, diňe Berdimuhammedow iksan kezzap samsak bütün halkymyzy edip bütün dünýäden şu zatlar gizlep biljek. Ýok. Ýani şu ýa kezzaplar var, doktor nauk kezzaplar. Men näçe kezzapdyň häzir ýerinde düşünýär. Lütfen. Siz bana soru berýän, Murada,
o niret ediyor, murada OBS niret ediyor. Yine şu kezaplar bir köşeye halkımızı ediyor. Yine şu adam kezapçılık edip bütün dünyanın ağlak gelip maglumatları ters edip urun manipülasyon edip hem yerden çıkış edip yok 3 tane apazistan yap çıkış ediyor. Hem devletlerde de var buraya adam nidavolny. Şolur bizim halkımız ünsüörün videoları edip yani montaj edip eltip görkezip videolar yine goşkular aytıp ne güzel şaguly bir yalak biri var. Yalak diýýärler. Gahrman yine medaly zatdy şu goşgaýdanla özüniň diye. Sebäbi bu samsykrak bolan soň özüniň bilip şu prezidenti görende özüniň yani koşundan diye. Şol ýaly gowup, şol ýaly özü bagty duýup ýa-ni Demokrat Koreýa prezidentini ýa-ni görende adamla hoşdan diýär. Şol ýaly ine adamlar bar bizde. Eger bizim prezidentimiz milli lider bolmaly bolsa, onu buraya bolmaz diýip bütün dünýäni alýan ine şol. Ondan Aysultan Türeýew diýip ýa-ni onu oturum aya. İksan maşennik siyasi. İksan hakyky ykysady maşennikler. Men sizi tanar ýaly ine iň ýokarky başlygyny orkadan Raşit Meredov pasport mafiýasynyň ýolgoşdy. Raşit Meredov oturup oýlan doktor nawuk bolan soň pasport biznesini, ýa-ni mafiýa biznesini oýlap o ýerde de konsul pasollar urun yerleşdirilen hökümet kanallary urun şu pasport biznesi ýol goýan. Ünsüň bir maşennik hökümete gelip şu ýerdäki işleyen pasol konsullary öz maşençi skema salyp şoluň üstünden hökümetiň ýa-ni urlaryny, hökümetiň sistemasyny ulan maşençi edýär. Ine şu wady pasport mafiýa biznesi. Ine şonuň ýolgoşdy hökümet wezipelerini ulanyp o ýerde diňe özüne wepaly adamlar goýup gurbanyň serdar Allah gelýän tilki maşennik ine Raşit Meredov. Ine maşaly ýagdaýy boýunça aýtsam 1960-njy ýylda dogulan 29-njy maýyna Aşgabatda dünýä indi. Kakasy milleti boýunça türkmen alym aklowçy. Ejesi Azerbaýjandyr. Ejesiniň ýanynaky Meredowyň garyndaşlary Mar şäherinde ýaşaýar. O ýerde çağlygyny Aşgabat şäherine göçmeden ozal geçirdi Raşit Meredov. Meredowyň aýal doguny we ýakyn garyndaşlary Marda ýaşaýarlar. Raşit Meredowyň doguny Mar şäherindäki 2-nji orta mektebinde sapak berýär. Men Mar halkyna ýüzlenýär. Şoň ýanyndan işleňe tüýkürüň ýüzüne. Şolaň maşgalatyny görseňiz Raşit Meredowyň aýdym. Siziň ogluňyz, siziň dogunyňyz Raşit Özgeldiş Meredov türkmen halkyny edip pasport mafiýasyny döredip adamlary bez dokument helak ýagdaýda goýdurup deportasyon lageryna salyp köçelerde adamlar gorkup gezýär. Ine siziň ýa-ni dogunyňyz, siziň ogluňyz Raşit Özgeldiş Meredov bolan soň şol ýaly kezzap maşennik öz pasport skemasyny edip bütün dünýäde ýaýradyp şo ýerde türkmeniň işini Türkmen pasportunu aljak bolsaň alyp bolýar 3,5 miňden 10 miň dolar çelli. Şonuň esas puly gün Raşit Meredov. Aýdym şolary bilýän näler? Aýdym Türkmenistanyň kezzaplaryň iň bir ýokarky derejesiniň biri Raşit Özgeldiş Meredov. O sizi diňe maskara edýär, ol bütün türkmenleri maskara edýär. Agyr güne salyp hemme ýerde maglumatlar izlep Türkmenistanda diktatura ýok. İki sany halk tarapyndan saýlanan milli lider we onuň ogly arkadagy serdar wadi bütün dünýä düşünýär. Onu samsyk görýärler. Bunu hasam eden oklar ýa-ni bütün dünýäň adamlary ýönüp olur gen görýär. Näçip şo ýaly keza gelip bizi alýar. Näçip ýerli halk turup killesini çapanok. Fransada ýaly paçan killesini çapan zyndylar. Näçip şunu halk aýranok. Näçip şunu halk alıp şeýle musura salyp üstü musuryň kelli kapyny ýapanok Ukrainada ýaly. Ukrainada häkimler, maýarlar bir zat etse gün kabinetine baryp, ýa-ni daýawoglary alyp, daşardaky musur getirip, şoňa salyp kapagyna ýatyp goýýar. Ýerini bilýär ýa.
Bul bolsa vezitan arkasyna gizlenip özüne prokuraturanın, MHM, polis gorugy edip ýören kezzaplygyny iksany sada ýa-ni kezzaplary narkomanlar allap gelip pullar ýygnap. Men öňüm diýelim, Serdar bilen Gurbanuly Berdimuhammedow şeýle we gowşak kezzaplar uly ýygnap ansap. Ýöne uly döwlet dolandyrgan. Döwleti şu ýaly kezzap maşennikler Raşit Meriyevler dolandyrýar. Çakyýevler dolandyrýar. Bular näme diýär? Bular halkyň problemalaryny ýüýtüdür diýerler. Ondan ýanky agyr ýagdaýa salyp para alýar. Ine şu maşençilik diýär. Edilmeli zatlary etmän, gaýtyp ters informasiýa berip allap bolany gadagan we Gurbanuly Serdara ýaplap öýle pul gazanyp hemme zady olary ýaplap maşençilik edip ýör. Şu adam 20 ýyl mundan olar aýrylmaly. Aýrylman bu kezzaplygyň ýokursyna gelip inni переворот etjek bolýar ruslar bilen ýa-ni Serdara Gurbanuly. Ruslara satylan duruşu bilen şondan Gurbanuly bilen Serdar gorkýan elime. Ine seredin karýerasyna serp geçirýän 1982-nji ýylyň 87-nji ýylda çeldi. Ol grajdan haklary boýunça MGU-da ýa-ni mulim. 87-90-njy ýyllarda ol ýokary ýa-ni mulim boldy, kafedrada ýa-ni Maksim Gorki Üniversitesinden ýa-ni Türkmenistanyň Maksim Gorki Üniversitesinden TGU diýilýär, Türkmenistan Gospodarstwa Üniversitesi, Türkmenistanyň Mahtumulu Üniversitesinde ýa-ni öňe Gorki Mahtumulu Üniversitesinde ýokary hünärmend, ýokary muallim. 90-91-nji ýyllarda Meredow Türkmenistanda upravleniýede, ýustisiýa upravleniýesine addylyň başlygy boldy. Soň ýoş-ýoşdan ösdi. 99-njy ýylda birinji Daşy işler ministriniň birinji ornmasary boldy. Şondan soň mejlisiň ýolbaşçysy boldy. Ondan soň 2001-nji ýyldan bäri 22 ýyl dowamında Daşy işler ministri boldy. Näme Daşy işler ministri näme? Daşy işler ministri Türkmenistanyň suratyny daşy ýurda beýan edip, daşy ýurtdaky adamlary ýa-ni şu suratçylar bilen saklaýan adam. Diýmek, Türkmenistanyň içinde hakyky bolýan zatlar aýtman, şu çäreler, obyektler açylýar. Idiotlaryň ýa-ni täsirlerini, hereketlerini bul demokratiýa diýip bütün dünýäni alla suwd edýän. Şu idiotlar çäreleri geçerine öýler edenok, halk şunu görjek bolup ılgap, giýje uny ýatman, dörtte barıp çärede garaşýar, indi şoň üçin şular çykýar diýip informasiýany tez berip alla Türkmenistanda hiç ýyl haklar bozulanyp, şunu ham pasollardan, konsullardan talap edip şolar ham ýygnaklary baryp, ine OBS'de şo ýerde bir türkmen konsulmy, pasolmy gaçyp gitdi. Onu tutup ýetişmedik. Çykyş edýär, ay bular bir çasny, maýdanlary, Gurbanuly maýdanlary, çasny sluşlar hemme zat gülýärli Türkmenistan bilýän da demokratik döwlet diýip. Ine şu siýasaty ýürüdýän ine. Maşennik şu wagtda da türkmenleriň pasport ýagdaýyny, Türkmenistanyň pasport ýagdaýyny agyr ýagdaýa salyp ýürüýtü, şolary deportasiýona tutturup, o ýerde de jan edip tutun, ýa-ni gorkuzyp bu tarapdan pasportlar pul alýan adam. Maşennik Raşit Özgeldiyevich Meredow. Marlara ýüzlenýän ikinji orta mektebe barynda Mar şäheriniň şoýda dogunyny tapyp 100 metr ýokdaýdy şoň. Düşündirim şoň. Senin toplumdan maşennikler diýär. Şu ýaly maşennik sizden çykan bolsa, onu size maşennik diýip. Ýa-da näme öz doguny aýdanyp, näme sebäpli türkmen halkyny ezip kösäp ýör. Näme sebäpli pul gazanjak bolup, şol pullar gazanyp size de berýär. Näme sebäpli şonu edip ýör diýip aýdym şol. Ine Raşit Meredow näme ýene etdi? Ünsüyorum. Türkmenistan ve Belarusiýanyň arasynda ine Belaruslar Türkmenistanyna garlyk garna обогатительный комбинат kurjak bolýar. Şolar bulup başladylar, zat etdiler. Ondan bu adam
Belarusiýany kontrol etmäne we Belarusiýanyň pullaryny töläne ýa-ni arasynda durucu bolup hökümet tarapyndan belgilendi. Şo ýerde pullary oglap bul $150 milyon Issyk-Kulyan ýa-ni Kyrgyzstanyň Issyk-Kulya ýönetim özüne baza boldy. Pansionat ýa-ni din çalyş bazasyny boldy. Bize aňardan ýa-ni maglumatlar geldi. Kyrgyzstanyň. Şonu gurup şo ýerden pullaryny çykaryp başlady. Biz aýdyp başladyk goýun gorkup indi Dubaýa çykarýar. Häzir Dubay Türkmenistanyň hemme çinowniklaryň ýa-ni nomenklaturçyklaryň pul gizleýän ýerler boldy. Olar habary ýok. Dubaýa Amerika haýyş etse, edir bir günne şonuň gösüne dep goýup, ýa-ni pullaryň spiskaklaryny, ýa-ni hemme jaýlaryň spiskaklaryny Türkmenistan hökümine geçirip, Türkmenistan hökümeti işleri gozap, öňkü işleýän ýerine, hökümet işlerine işläp, kezapçylyk edenlerini tutup edip, olary arest edip, şolary ýa-ni auksionda satyp şo pullary alyp biljene bular inanmaýardylar, indi bilýärler. Şoň bolsun. Ine şu ýaly Raşid Miredow kezapçylyk öňüme diýdi. Şu ne? Ýöne Türkiýe ýazak bolup kezapçylyk edip, diplomat da bular has ösün ýa-ni emhemeşikler da. Bular gizläp edýär hemme emhemeşikler ýa-ni. Ine şu adam Türkmenistanyň daşyna Gurbanguly bilen Serdaryň obrazyny, demokratik obrazyny saklansam, şunu saklaýar. Şuň pasport biznesini gözümýär. Şunuň Gurbanguly we Serdara näçe gaýdyldy? Raşid Miredowyň pasport biznesi boýunça. Hali bir zat etdimi? Sebebi olar ucundan öldüremedi. İksan kezzap, idiot häsiýetli. Bir kezzap, idiot öz mirasyny idiotçylygyň beýleke goýup giden. Beýleki kezzap halkala derlermi? Ya halk üçin hyzmat edermi? Elbetde ýok. Hormatly vatandaşlar, men size bir video göközek bolýan. Şu ýerde şu videony men ine Türkmenistanyň iýerdiler. Şu videony göremde men azajyk tulgulandım. Sizem tulgulanarsyňyz. Gelin şoňa seyredelim. Sınar. Türkmenistana Türkiýeden gelini öz çağlaryny näme garşylaryp alýar. Bizim vatandaşlarımız samolyotdan Gene ayağın bakmıyor. Ağlama lala sınatsan. Ağlama lala oğlum. Ağlama lala sınarsan. Ağlama lala oğlum. Ağlama lal, bala çıklam ağlama lal. Koy akşedim koy. Koy ağlama lal ağlama lal. Hormatly vatandaşlar, ine şuraya duşup bizim köp vatandaşlarymyz var. Men öňüme aýdym. Ýollar ýapylyp bular diňe Türkiýedäki adamlar helak etmediler. Bular şolaryň çağıjyklaryny, köçe çykyp aglaýan çağıjyklaryny helak etdiler. Şol çağıjyklar enatalaryna garaşyp helak bolurlar. Girenine şunu aglawan doýup bilen bolurlar. Ine şunun günäsi Çakyýew we Raşid Miredow'da. Men şoň üçin şu ikisany kezzap görkezdim. Siz bilmeli, kim sizi agyr güne saldy. Diňe Serdar bilen Berdimuhamedow Gurbanguly. Şu iki adamam sizi agyr güne saldy. Şoň üçin şu iki adamam jinayet çekmeli. Biz bilik goýmaly. Serdar, Gurbanguly, Berdimuhamedowlar
Jadan Hramov, Raşid Meredov ve Çakkiyev hükman suratda tutsak edilmeli. Biz yeňişimiz ýakynlaşyp gelýär gününden. Biz şu adamlar birinji bilen tutsak etmeli. Şular hemmete bir oturuşda, bir liniyada cinayete çekilmeli ve cezalanmaly. Hormatly watandaşlar, indi men ýürüýte Aşgabatda ýaşaýan we Aşgabatyň daşdöwründe ýaşaýan adamlar bilýän. 6-njy, 5-nji, 3-nji, 10-njy, 11-nji ýa-ni mikroraýonlar. Mir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8-de ýaşaýan adamlar. Köşi, Garadamakda, täze ýa-ni watanyna ýaşaýan adamlar. Gypçak, Gökçe, Bağır, Bawara, bu tarapy Änew, Gämi, şu ahal vilayatyň içinde ýaşaýan adamlar bilýän. Hemme wakalar, final wakalar Aşgabatda geçer. Gaýrat edin goşunuň. Biz size haýyş edýäs. Siz 2-3 gün durulsaňyz biz bar ýaşaýar. Bile hemme zatlar tamamlap şu adamları tutup biz cinayete çağırır. Bunu ýaly bizim halkymy edin, kösen, parahor, kezzaplar dünýäde ýok. Öz halkyny faşistler ýaly hiç wyjdansyz edip gelýän adamlar ýokdur. Hormatly watandaşlar, men her bir türkmeniň öz maşgalasyna istenlik wagt baryp bilip, öz maşgalasyny hemme wagt agyrçylykda, baktylykda, adat ve adalatda ýaşaýanly isleýän. Şonuň üçin öz watanyna baryp bilmeýänler öz maşgalalaryna gowuşdy. Öz doganlarynlaryna gowuşdy. Bu dünýä gysgalar. Biz iktisany kezzap üçin közünüp ýörmeliler. Men hemmelere ýene bir çağrışýan, hemmeme. Ine biz wagtyny bellärt. Hemmemiz agyrça galmaly. 70 ýaşly bol, 5 ýaşly bol, hemmemiz galmaly. Hani ýaşaýanlar? Hani ýaşaýanlar öňe gidip şoluň durmuşy, şoluň ýa bakty durmuşy indi bakty bolar ýaly. Şol öz ýollaryny açmaly. Biz emi eýýän biz öz durmuşymyzy ýaşap geçdik diýsen bolýar. Ne ýaşlaryň işi. 18-15 ýaşyndan başlap 30 ýaşyna çeldi. Ogunlaryň geljegi şu wakalar kesitler. Şoň üçin men siziň hemmemizi bizim geljegimiz üçin, çağlarymyz üçin, bizim soňuna ýaşajak garnaşlarymyz üçin şu boljak wakalary çağırýan her adam öz haklaryny goramaly. Her adam dünýäniň künjeginiň niýetinde bolsa da öz haklaryny talap etmeli. Ilaytada parahor, diňe halka garşy işleýän hökümetden diňe talap edip gelmeli. Ýalvarmaly, talap etmeli. Para bermek. Türkmenistanyň içindäki adamlar $5.000 berip gitmeýän, oturun. Biz häzir ýollar açak, öz wagtyna gider. Öz wagtyny töläp, arkyň gidip başlarsan. Näme-çi? 2-3 aýda $5.000 berip. Onanyň siz Türkiýe baryňyzda 2-3 aýda $5.000 gazanyp bilmeýän. 2-3 aýda bir $3 gazansaňyz şükür edersiňiz. Sorak görüň Türkiýede ýaşaýan. Men günne gülüşdi. Şoň üçin biýlerimizi guşalyň, hemmemiz agzyr bolalım. 5 vilayet, 5 doňaýar garalyň. Her vilayatyň galyşy şu vilayata agry berip we Türkmenistanyň taryhy boýunça şu vilayet barada geljekde awtoritetin kesitler. Haçan özgöçlük bu turansoň biz ýatda ay Lewap vilayeti esas adatlyk alnanna şirket etdi. Hormat goýmaly. Ýüzlerçe aýdylyp geçer. Mar vilayeti Merdekeni öňe çykyp birinji çykdy adatda almana. Mar halkyna biz oturuşda hem ýerde ady ýöne tutuldy. Daşow halky, Tafta, Oktyabrski, şöýlen adamlar, mert adamlar. Film özgörüňizde galyp bütün Türkmenistanyň muham bolmaly. Balkan uhudan oýunmaly, goşulyp başlamaly. Balkanda ýaşaýan adamlar dünýä. Inanyň adatlyk gaty tüýjüdatdyr. Onu bir dağıtsaň, şonu beresiň gelmez. Indi biz bir adatlyk alansoň ömrümizde birinji gerek, biz onu gidirmer. Size gerek şu adatlyk. Gatdalla Amerikan firdiçide bol.
oturma, goşulun. Akylyň esasy roly. Akal hemmämiz akylly ýaşaýanlar, beýlik vilayetlerdaky ýaşaýanlaram her zat edip merkeze barmaly. Haçanla biz günni bellenmede şu güne öňünden bar taýýarlanmaly. Ve şu ýerde gahrymançylykly biz hemmämiz bileşip öňe çykyp şulary arys etmeli. Ananyň biz öňe çykyp başlasak şular gaç gidýär. Şu gizlenmeli ýerini tapmaýarlar. Kaloşna hemen gaç giderler. Ananyň. Biz bulary ýürütürüşden komissiýa bilen başga döwletlerden akelmeli bolar. Şonuň üçin şu günler gelýär, her bir adam iki adama jaň edip aýtmaly. Türkmenistanyň Ýaponiýada bolsun, içinde bolsun, daşynda bolsun. Ilayda da Türkmenistanyň içindäki adamlar jaň edip aýtmaly. Demokratik opozisiýa ayağa kaldy. Tizden çalışmalar bolar. Tizden Serdar Gurbanuly Berdimuhamedowlar, Jadan Hramow, Raşid Merez we Çakyýew tutsak edilerler. Adamlar pullaryňyzy jemleň, solmaň, habardar bolun, taýýar bolun. Halkymyz galanyna fidem goşulun diýip, ýa-ni dogun arnaşmagyda, ýarlymyzda dostlarymyza aýdy. Maňa günne jaňlar gelýär. Murad aga, men müň adamym galýar, ýa-ni men dogun arnaşmam galýar. Men şu sözleri işlemde bilenýär. Diýmek şo maşgala, şo tokuma, şol adamlara adatyk dogurdum gerek. Ol hökümete işläp para alyp, şuň gün gowy diýip gezip ýörmeliler. Bu adalatsyz durmuşda bahtly bolup bilmez. Biz adalatly durmuş bolmaly. Biz gazanmaly, gurrun ýok. Gazanmaly, spakoýna işläp, gazanyp hiç kim gidip biz talak etmeliler. Hökümet işgärleri gelip bize giýje bunu hyzmat etmeli. Sanyp instansiýa, ýa-ni ol pajarnikler, MHM hemme hyzmat etmeli. Hudaý haklasyn bir bize pähir berse şol tutup atmaly. Şu ýandy adalatly, adatly. Şunun bilen men öz efir mutaýan siziň hemmäňize birinji bilen jan salyp, ikinji bilen adatlyk we adalat arzu edýär. Türkmenistana barjaklar öz maşgalaryna gowuşsun. Nesip bolsa, biz ýeňip 3 gün hakyky garaşlygymyz beller, toýlar, bütün dünýä gökeder. Türkmeniň beýik halklygyny we kimdigini. Sağ olun, hormatly vatandaşlar, indiki gepleşikler.